berkarar döwletimizin bagtyrlyk döwründe Mehriban arkadaşymyzyň ýol başçylygyny döwletimizin ykdysadyýet, siýasat, medeniýet bilen birlikde alym bilimini uly ösüşler gazanalýar. Ine alym bilim ulgamyna hem türkmen halkynyň taryhyny öwrenmek boýunça birnäçe eserler, çeşmeler halk köpçüligine ýetirilýär. Şeýle hem şol eserleriň golýazma görnüşlerini gaýtadan dikeltmek we olaryň mazmunyny halk arasynda wagt etmek boýunça işler giňerimde alınıp barlýar. Mehriban arkadaşymyz taryh ilmini ösürmek boýunça onu bar bolan maglumatlary, arheologiýa, etnografika, ýazyw çeşmelerini gaýtadan öwrenmek boýunça birnäçe mümkinçilikler döredip berýär. Şolaryň esasynda hem biziň belli döwlet işgärleriniň, kätipleriniň ýazan eserlerini, şeýle hem birnäçe nesihatlaryny gaýtadan öwrenmek, şeýle hem olary halk köpçüligine ýetirmek boýunça mümkinçilikler döredilýär. 11-nji asyr türki dünýäsinde bir uly waka bolanyny aýtsak boljak. Doğrudan iki sany şahsiýet ýüze çykýar. Özüm şu şahsiýetleriň kitaplary dünýä tanylýar. Biri onun Yusuf Balasagun oğlu, ikinci olsa Mahmud Kaşgarly. Esasen türkü dünýäsini, türkü medeniýetini bu şahsiýetleň ýazan kitaplary esasen uly iterge berdi. Meselem aýdaly Kutatgu bilik diýär. Yusuf Balasagun şu kitaby Kaşgar şäherine ýazýar esasen 69-70-nji ýyllar. Divana Logota Türk Mahmud Kaşgarly bolsa, öz kitabyny bolsa Bagdatda 1072-nji ýylda, 1074-nji ýylda 2 ýylda öz kitabyny ýazýar. Ana şu kitaplar türki medeniýetiniň ösmegine uly ýardym etdir. Hoca Yusuf Balasogully barada ýazyw çeşmelerini ören maglumatlar az saklanyp galypdyr. Hoca Yusuf Balasogullynyň ömrüne, onun döredüýçiligine diňe onun ajaýyp eseri Kutatgu bilik adly eseri, ýagny bagty ýetirýän bilim adly eseriniň üstü bilen alymlar göz ýetirýär. Häzirki wagtda Hoca Yusuf Balasogullynyň ömrü, onun döredüýçiligine akyl ýetirjek bolsaň, ilkinji nowatda onun bir zamanasyny öwrenmeli bolýar. Ýagny 840-njy 1212-nji ýyllar aralygynda Türkmenleriň Garahanly döwleti hökm sürüpdir. Garahanly döwleti öz dowam eden döwrüne kuwatly döwleti öwrülip ägirt uly çäklere eýelik edipdir. Garahanly döwletiniň Oğuz türkmenleriniň garlyk, ýagma, çigil taýpalar tarapyndan gurulanlygyny alymlar belleýärler. Garahanly döwleti taryhda ilkinji islam dinini kabul eden türkmen döwleti hökmünde meşhurdur. Alymyň, medeniýetiň, sungatyň ösen birnäçe merkezleri bolupdyr. Şol merkezler Balasagun şäheri, Kaşgar şäheri, Samarkand, Buhara, Meru we beýleki şäherler öz döwrüne ençeme şahsiýetler kemale getirip ortaga çykarypdyr. Neşeýle şahsiýetleriň biri hem Hoca Yusuf Balasogullydyr. Hoca Yusuf Balasagunly 1015-nji, 1070-nji ýyllarda aralygyny ýaşan Türkmen akıldalarynyň biridir. Käbir maglumatlarda ol 1070-nji ýylda, ýani 60 döwre ýaşanyny aýdylýar. Yusuf Balasagunly başda Balasagun şäherine dowlanyň üçin oňa Balasagunly diýip ad beripdirler. Ol ilkinji ilmni Balasagun şäherine alýar. Ol başda goşgu düzmek bilen, ýani şahyrçylyk bilen meşhur bolýar. Ýöne özüniň şol döwrüniň akıldalary Ibn Sinanyň, Ferdowsiýiň Şahnama eserini okanan soň, Al-Farabiýiň eserlerini okanan soň bolsa, ilmni has artdyrmak üçin özüni ilme bagş edýär. Yusuf Balasagunlynyň ilmli bolandan soň bolsa, ol 1069-1070-nji ýyllar sepkidinde Kutatkuk bilik adly, ýani bagat getirýän bilim adly eserini ýazýar. Kutatkuk bilik eseriniň terjimesi, ýani bagat getirýän bilim adly eseri başta Ýewropada terjime edilipdir. Ýöne içki mazmun okanda bu terjimenin birazcık mazmunu boýunça deňdäligini anladýar. Ol diňe bir ýazgy bolmagam däl, eýsem belli köşk wezipeli adamlarynyň biri bolup durýar. Şonuň üçin hem bu eser, ýagny Kutatgu bilik eseri, islendik wezipeli adamlaryň, ýagny kätipleriň ýazan eserleri bilen deňeşdirilende ilkinji nowatda, ýagny özüniň
yaşayan yeri bolan Gazna şäherine, Kaşgar şäherlerine, ýagny Garaxany döwletleriň hökümdarlyk edýän döwründe Garaxany hökümdary Buğraxany sowgat edilýär. İlkinji bolup Buğraxanyň eline jemlenýän şu kitap Kutat Gobilik kitabynyň çeşmelerde berilýän maglumatlara görä aýratynlyklaryny aýdyp geçsek, ilkinji nowatda Kutat Gobilik eseriniň ady Ýewropa edebiýatyny bagtlylyga ýetirýän ilm diýip atlandyrylypdyr. Ýöne käbir çeşmelerde berilýän maglumatlara ýene esaslansak, Kutat Gobilik eseriniň gut başlangyç böleginde gut sözi ýagny bagtlylyk diýen jümle bilen däl, onuň terjimesinde käbir näme dogruluk, näme saatlyklaryň ýüze çykarylmagy bilen ýagny Kutat Gobilik eseriniň mazmunyna görä adyny üýtgödýärler. Oňa laýyklykda ýagny bagtlylyga ýetiren ilm diýsek, eseriň ady onuň mazmunyna gawat gelmeýär. Häkimiýete ýetiren ilm ýa-da döwleti dolandyryş ilmi diýip üýtgödülýär. Elbetde döwleti dolandyryş ilmi bolmak üçin bolsa, onuň ýazylan eseriň esasy mazmuny şu fiýetlenilýär. Şonuň üçin hem alimler döwleti dolandyryş ilmi diýip aýtsak, onu kitabyň mazmuny onun adyna dol laýyk gelýär diýip düşünýärler. Şonuň üçin hem kitabyň ýa-da girişinden başlap Kutat Gobilik eseriniň döreýişi, onuň eser döretmekdäki esasy öňe sürilýän wezipeler, maksady, meseleleri barada beýan edilýär. Döwleti dolandyryş ulgamyny zähmet çekýän adamlar näme hili wezipeli bolmaly? ýa-da döwleti dolandyrýan pursatynda haýsy meseleleri üns bermeligi barada beýan edilip geçilýär. Yusuf ýaşlygynda ilkinji bilimi öz owasyndaky mektepde alanlygyny, soňra bolsa şol döwürde Garaxany döwletiniň ösen şäherleriniň biri bolan Kaşgar şäherine gidip medresede dowam etdirenligini alimler belliýär. Onuň eseri ýazmakda, ýagny Oğuz türki dilinde ilkinji bir ören möhüm kitabyň biri bolan Kutat Gobilik atly, ýagny bagta ýetirýän bilim diýen eserini ýazmagynyň ören uly ähmiýeti bar. Çünki şol döwürde Garaxany döwletiniň dowam eden döwründe türkmen halkynyň bir tutuş dünýäde özüniň täsirini ýetirýän döwrüne gawat gelýär. Munyň özi Gündogaryň Renessans döwrüne gawat gelýär. Ýagny Gündogaryň alimleri gadymy Grekleriň, Rim alimläriniň eserlerini ilkinji bolup arap diline terjime edip olaryň bir tesvirlerini, düşündürüşlerini ýazýan döwrüne gawat gelýär. Ne şol döwürde ol Oğuz türki diline bir ajaýyp eseri ýazyp, onu hem 18 aýyň dowamında ýazyp tamamlap, şol döwür Garaxany döwletiniň hökümdary Tabgaç Buğraxana sowgat berenligini belliýär. Buğraxan, ýagny Garaxany hökümdary bu kitaba juda ýokary baha beripdir. Onun içindäki gymmatly öwüt ündewler, nesihatlar hökümdaryň göwnüne ýarapdyr. Hem de munyň üçin hökümdar Hoca Yusuf Balasogulla has hajib diýen derejäni beripdir. Ýagny şol döwürlerde has hajib derejesi köşküň içindäki ähli işlere jogap berýän wezipe bolupdyr. Bu maglumatlar Hoca Yusuf Balasogullynyň Kutat Gobilik eserinde hem getirilýär. Şu kitapda nesihat berýär. Bilim berinji ilim diýär. Muňa hatda aýdýarlar nesihat kitabı, paşalan kitabı diýip aýdýarlar. Ana sebebi şu taýda çopandan başlap senetçiler, täjirçiler, sultanlara bagşlanan pikirler aýdýar. Dedim 85 babdan ibarat. Diwan-ı Logata Türk ol 3 tomdan ibarat uly sözlükden biri bolýar. Doğrudan bu poema görünüşünde yazılýar. Durum terbiýetçilik poema tam diýerler o kitaby. Şu kitabyň soňuna ýazýar kim şu kitaby okasa ona bilimler artdyrar, özüm şu bilim diye ona yol görkezler. İki tane şäher, belli şäherlerden biri Balasagun, biri Kaşgar. Hatta Mahmud Kaşgarlyň kartasynda da ýakyn ýerleşdirilen iki şäherim. Orta asyrlarda halkyň iň arzuwy adalatly hökümdaryň bolmagy bolupdyr. Şonuň üçin hem orta asyrlar akyldarlar, alimler öz gezeginde içinde siyasi wakalary, rowaýatlar jemleýän
eserler yazıpdyrlar. Ol eserleriň içinde Hindi eser olan Kalile Dimna ýa-da Seljuklar döwrüne ýazylan siýasatname eserler gawat gelýär. Ne şu Kutatkuk bilik hem şol eserleriň hataryna goýmak bolýar. Bu eserde siýasatname esernäki ýalyk hökümdar adalet döwlet dolandyrmak üçin aýdylýan rowayatlar köp getirilipdir. Hökümdar esasanam bilimli bolmak üçin köp aladylar edilipdir. Şonuň üçin hem bu Kutatkuk bilik eserini döwleti dolandyrış ilymy diýip terjimesi bolýar. Orta sırlarda gut sözi döwlet sözüni hem ýani döwleti dolandyrmak sözü bilen hem aýdylýar. Yusuf Balasogullynyň bu köşkde has hajyp wezipesinde ýani köşk işlerine dolandyrjy ilçiler kabul etmek, şeýle hem ilçiler uğratmak, arşikayatlary seretmek, şeýle hem hökümdar bilen maslahatlaşmak, ilatyň hal ýagdaýy, kanunlaryň, permanlaryň berja edilişine seredýän wezipe, ýagny hajyp wezipesini ýerine ýetirenligini belleýärler. Emma şu ýerde bir zady bellemeli, Garahanly döwletinde gadymy Oğuz türkmen dilinde ýazylan bir ajaýyp iki eseriň häzirki wagtda hem öre gymmaty eýeligini, ýagny olaryň biri Kutatkuk bilik eseri, ýagny bagta ýetirýän bilim eseri, beýleksem Mahmud Kaşgarlynyň Diwan-ı Lugat et-Türk, ýagny türki dilleriň diwany diýen kitabydyr. Şu iki kitabym häzirki wagtda türkologiýa ilminiň gymmatly çeşmeleriniň biri hasaplanýar. Emma gynansak da şolar ýazan Yusuf Balasogully hakynda hem Mahmud Kaşgarly hakynda hem olaryň bir döredýüjiligi, şahsiýeti hakyndaky maglumatlar juda az. Alymlar olar hakyndaky maglumatlary şol eserleriň içinden okap bize ýetirýärler. Yusuf Balasogullynyň hem öz döwründe juda ilmli, bilimli, giň dünýä garaýşly adam bolanlygyny onuň eserini okan adam göz ýetirýär. Ol Pars, Arap dillerem gowy bilerdi. Hatta Xitay dilinden bilerdi. Hem Sanskrit dilinden bilerdi. Sebäbi Buddizmyň hem ýanky Xitaýyň Konfutsiýanyň işlerini hem bilerdi. Xitaýlaň özleri maýdyrdy. Egerde has hajir diýen bolsaňyz, biz oňa diýe Juju diýip lakam beripdirler, edebi lakam. Ana şoň kitaby türki halklar şo taýda da köp ornaşan, Çigil, Yagma, Garlak diýen o taýpalar şolaň düýün tutanjylar bolupdy. Soň olar giň ýaýrap, hatda Samani döwletini de tiýinden soňra şo territoriýany alyp bular gaznalar bilen amil eden boyu şirket hökmüne seredilýär. Farabiýanyň işlerinäki meňdetmeleri Kutatkuk bilik eserine Yusuf Balasogully türkmen halkynyň däplerine esaslanyp ýazmagy başarypdyr. Türkmen döwletlerine döredilen bir wezir, wekilleriň alyp barýan işleri, hökümdarlaryň alyp barýan işlerini islendigini mysal alyp görsek, parahatçylykly ýol bilen her bir meseleni çözmäge mümkinçilik bar. Şonuň üçin hem olaryň her bir ýazan nesihatlary, birek arasynda alyşylan hatlaryň hemmesini bir hormat etmek, birege ýüzlenmek ýaly sözler peýdalanypdyrlar. Bagty ýetirýän bilim atly eseriň esasy bir mazmuny, munyň özü öwüt, ündew, nesihat berjilik ähmiýeti bar. Şonuň içinde hökümdardan başlap weziriň, şeýle hem hajibyň, beýleki serkerdeleriň, hatda ýurdun içindäki adat raýatlaryň, senetkarlaryň, daýhanlaryň nähil bolmalygyny, ýagny şolaryň bir edebini, şolaryň bir ýerine ýetirmeli esas wezipelerini jikme-jik häsiýetname berip ünnew ähenginde ýazylypdyr. Biz taryha ser salsak, türkmen halkynyň taryhynda, bir edebiýatynyň taryhynda şeýle öwüt ünnew beriji eserleriň köpligini bellemeli. Muňa mysal edip Qowusnama eserini ýa-da bolmasa Nizam al-Mülküň siýasatnama eserini, şeýle hem Döwlet Mämet Azadynyň Wagdy Azad eserlerini mysal getirmek bolar. Şol eserler öz gündogaryň bir paýhasyny özüne jemleýän eserler hökmünde häsiýetlendirilýär. Yusuf Balasogully bagty ýetirýän bilim atly eserini 1069-1070-nji ýyllar töweregi ýazyp tamamlapdyr. Eseri
ilk başta Balasugun şäherine ýazyp başlap, soňra ony Kaşgar şäherine tamamlanlygyny eseriniň içinde getirýär. Eseriniň ýazylan senesini, ýagny 462-nji hijri ýylynda ýazyp tamamlanlygyny hem setirleriniň üstü bilen eserine getiripdir. Şol bagty ýetirýän bilim atly eserini derňeýän alymlar Yusuf Balasugullynyň öz döwrüniň bir görnükli akyldarlarynyň biri bolanlygyny belleýär. Çünki onuň eserini okanyňda Yusuf Balasugullynyň döwrüniň meşhur eserlerini okanlygyny, ýagny onuň döredüjligine Abu Ali ibn Sinanyň, şeýlekem beýleki döwrüniň meşhur alymlarynyň uly täsir galdyranlygyny, has hem Ferdowsi'nin Şahnama eserinin bir uly täsir galdyranlygyny duymak bolýar. Yusuf Balasugulny Arap Pars kitaplaryny okap dünýäni bildim, hem de dünýä belli boldum diýär. Şu eseri, ýani Kutatkuk bilik eserini ýazanny bolsa, ol eseriň başynda Oğuz Türkmen diline ýazanlygyny, ýagny ol Arap hemde Pars dillerini ýazan eserler köp ýöne bizinki başlamak. Kim bilimli bolsa bu esere sarpa goýar, diňe bilimle sarpa goýandyr diýip belleýär. Kutatkuk bilik eseriniň Ahmetiniň uldugyny Orta Syr sultanlary ýa-da Orta Syr hökümdarlary özleriniň ýan kitabyna görüpdirler. O arada ýagny Osman sultany Muhammed Fatihyň özüne belleýän ýazylarynyň arasynda Kutatkuk biligiň içindäki getirilýän misallar getirilipdir. Ol misallar bolsa Uygur diline getirilen için hökümdarın Uygur dilindäki nüsgasyny okanlygyny görkezýär. Şeýlekem Kutatkuk bilik eseriniň bizim günlerimiz için ýeten bir näçe göçürme gol ýazmalary bar. Ana şol Osman hökümdarynyň okan Uygur dilindäki Kutatkuk bilik eseri, ýani kitaby asly hyratly bolan İstanbulda ýaşan Bagşy Abdurrazak tarapyndan Uygur dilinden göçürilip alınıptır diýip çaklanýar. Şeýlekem şu Uygur dilinden göçürileni, ýani 1444-nji ýylda Owganistanyň Hirat şäherine Uygur dilinden, ýani Kutatkuk bilik göçürilýär. Ol soň 15-nji asyryň ahyrlaryna Anadolu'a gelip ýetipdir. Şu Anadolu'a gelip ýeten Uygur dilindäki Kutatkuk bilik kitabyny Osman imperiýasyna ilçi bolup işlän Awstriýaly Joseph van Hammer onu İstanbul'un bazarlarından satın alýar we onu Awstriýanyň Wena şäherindäki kitapxanasyna sowgat berýär. Ine şu sowgat berilen kitap ol käbir maglumatlara görä dol bugün günlerimizde ähli sahypalar saklanyp galmadygan bolsa, günnegorda özüň syýasatyny geçiren Amber van Berhem özüň eserine şonu okanlygyny hem şol ilkinji bolup Awstriýada Kutatkuk bilik eserini bir bentlerini çapa taýýarlaýar. Häzirki wagtda şol Kutatkuk bilik bagty ýetirýän bilim atly eseriniň 3 san nusgasynyň barlygyny bellemek gerek. Onuň birinji nusgasy Awstriýanyň milli kitaphanasyndan tapylýar. Ol Uygur elifbisinde ýazylypdyr. Özem şol eseriň bir gowy saklanyp galmanlygyny alymlar belleýär. Ondan soňra Misriň paýtagty Kaýr şäherindäki kitaphanadan onuň Arap elifbinde ýazylan nusgasyny alymlar ýüze çykarýar. Soňra on geçen asyryň dowamynda bolsa Özbegistanyň Namgan diýen şäherinden Arap elifbinde ýazylan bir göçürme nusgasyny tapýar. Özem şol Özbegistandan tapylan nusgasy özüniň ören gowy saklananlygy bilen dolulygy bilen tapawutlanýar. Onuň dolu saklanyp galan nusgasy bolsa Alim Kononov tarapyndan geçen asyryň ahyrlaryna rus diline terjime edilip çykaryldy. Bizim berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne hem şeýle uly şahsiýetlerimiziň döredüjligini, ilim mirasyny öwrenmeklik giňgerim bilen alınıp barlýar. Kutatkuk bilik eseri hem bagty ýetirýän bilim ady bilen miras merkezi tarapyndan türkmen diline terjime edilip giň okuyjylar köpçüligine ýetirildi. Yusuf Balasugullynyň ajaýyp gymmatly eseri bolan bagty ýetirýän bilim atly eseriniň biziň güllerimize gelip ýetmeginiň bir aňarsynda türkmen halkynyň gadim döwürlerden bäri kitaba uly hormat hemde sarpa goýanlygynyň nyşanydyr. Türkmen halky gadim döwürlerden bäri bir gymmatly eserleri ony bir göçürüp, ýagny gol ýazmalaryny köpeldip, şonu hem bir nesilden nesile geçirip saklapdyr.
Ne aýratynam orta asyrlarda Merwde, Könürgençde, Nusaýda hemde beýlek şäherlerde ýörýti kitaphanalaryň gapdalyna kitaplary, golýazmalary göçürmek, olary dürli owadan şekiller bilen, ýani miniaturalar bilen bezemek ýaly usullar giň ýaýrapdyr. Ine şolaryň kömegi bilenem şol kitaplaryň ençeme bir asyl nusgasy gelip ýetmese-de şolaryň göçürilen nusgalary aglabasy biziň güllerimize gelip ýetipdir. Häzirki wagtda golýazmalar gaznasynda hem şeýle kitaplaryň ençemesiniň barlygyny bellemek gerek. Ine şol kitaplarym türkmen diline terjime edilip giň okuwçylar köpçüligine ýetirildi. Bularyň ählisem şu türkmen halkynyň baý edebi medeni mirasyny öwrenmäge, wagz etmäge uly mümkinçilikler döredýär. Kutat Gubilik eserini ýene-de bir bellemek zatlaryň biri biziň belli şu türkşünas alimleriň içinde hasam Bartaldyň ýazyp giden maglumatlar bize iň bir taryhymy öwrenmek üçin iň bir ygtybarly çeşmeleriň biri bolup durýar. Şolaryň arasynda bir Kutat Gubiligin eserine Ýusup Haçybyň bir öz şahsiýetine aýratyn uly hormat goýmak bilen Bartal şeýle belläk geçýär. Ýagny 11-nji asyrda türkmen diline şeýle eserin ýazylmagy giň galarjy waka diýip beýan edipdir. Bu elbetde ilkinji eserler Ýewropanyň döwleti dolandyr ilmi boýunça şunuň ýaly eserin ýazylmagynyň özi türkmen diline onda da 11-nji asyrda bir halkymyzyň bilimiň, ilimiň şol döwürlerde ösenligine şaýatlyk edýär. Galy bersede dünýä döwletleriniň syýasatçylary, alimleri, akyllarlary türkmen taryhyny şeýle bolup geçýän wakalary, döwlet dolandyryş ulgamynyňky ýörelgeleri bir ulgama salyp eser hökmünde türkmen diline beýan etmekligine uly baha beripdirler. Ene Bartaldyň bellemegi bilen Haçybyň kitaby bir näçe alimleriň işleri bilen deňeşdirilip ýokary baha münasip diýip düşündirýär. Ana şunun ýaly eserleriň ýene bir ýerini biz deňeşdirme usulyny aýdyp geçdik. Türkmen halkyna beýik döwletler döretmek bilen Beýik Seljuk imperiýasynyň taryhyny Nizam al-Mülkün ýazan siýasatname eserine de bir meňdeşligi barada aýdyp geçmek isleýär. Sebebi döwlet dolandyrmakda hökümdarlaryň alyp barmaly wezipelelerine laýyklykda ýazylan bolsa, Kutat Gubilik eseri hem şonuň ýerki nusgasyna laýyk gelýär diýip aýtsak ýalňyş bolmaýar. Şonuň üçin biz bir söz bilen aýdanmyzda Kutat Gubilik eseriniň özüni döwleti dolandyrmak baradaky kitap däl, siýasatnama, siýasat kitaby diýsegem ýerine düşýär. Türkmen hökümdarlarynyň däl ähli şol orta asyr hökümdarlarynyň ýan kitabyny öwürleni baradaky maglumatlar gawat gelýär. Mongol döwleti bolan Altyn Ordanyň paýtagty bolan Saraýjykda gazy wagtaş işler geçirilenine orta asyrlar gawat gelýän küýdeler tapylýar. Şol küýdeleriň ýüzünde ýani Kutat Gubiligin bentleri ýerleşdirilen, odunyp ýazdan küýdeler hem tapylýar. Kutat Gubiligi ýani bagat getirýän bilim atly eseri ilk bilen ýani peltepi esasynda nemis alimi Otto Albers hemde Rus alimi Melinorski olar ýani orta asyrda ýazylýan siýasatname eser bilen deňelýäni baradaky pikirler aýdýarlar. Kutat Gubilig eseri ähli dünýäde öwrenilýär. Nemis, Rus hemde türk dillerine terjime edildi. Şol geçen asyryň 80-nji ýyllaryna terjime edilen Rus dilinäki nusgasyna, ýani şonuň başyna Eýranyna şahlaryň kitaby, Turanyna bagat getirýän bilim atly eseri diýip atlandyrylýar. Ine şol eseriň ýani dünýäde öwrenilýänligini görkezýär. Karahanlı döwleti ilkinji musulmançylyk kabul eden döwlet hasaplanýar. Ana şeýlelikde Balasagunam öz kitabyna ilkinji girişinde hem Muhammed Peýgamber 4 şariýarlar soň bolsa terbiýeçilik pikirleri öňe sürýär. Bu poema doğrudan adil bunu diňe günne orda däl, hatda gün batarda da uly ösmegine ýardym beripdir. Sebebi terbiýeçilik ähmiýeti, meselem nyka degişli, çağa terbiýelerine degişli. Hatta aýdýarlar gelin saýlandy diýe seretdiýär, maşgalasyna seretdiýär, nähili
tervelimi, ana şu terveli maşgaladan almalı, öýlenjek bolsaň diýen ana şeýlelikde bu netigat berdi bundan. Ýa-da ne çağa tervelemekde, nähili ünlemeli, nähili borçlary ýetirmeli çağalar. Ana şu zatları Balasagun'un kitabyna tap bolýar. Doğrudanam Yusuf Balasagun ilkinci başlan bolsa şu kitaby diýä Mahmud Kaşgarly şu kitaby öz kitaby bilen dowam edip gutorýar diýär. Sebebi türkü sözler, nakyllar, pikirler, nesihatlar berilýär şu kitapda. Aýdaly meselem adamyň owdunlygy ýüzündedir. Ýüzüniň owdunlygy gözündedir. Ya da alaly ir turdu geçýär. Ir turan baýar diýär. Doğrudan şundaly pikirler bu onuň türkmen nakyllaryna da türkmeniň atalar sözlerine de hem unuşky diýär. Balasoğullynyň Kutatku bilik adly eseri 13290 setirden ibarat, ýagny 6520 lemeden mesnewden ibaratdyr. Ören bir çeperleşdirip yazmagy, onda da bir oguz türkmen dilinde yazmagy bu eserin gymmatyny hasda artdyrypdyr. Mahmud Kaşgarly hem öz eserini Yusuf Balasoğullynyň Kutatku bilik adly eseriniň käbir taraplaryny peýdalanypdyr. Hatda Yusuf Balasoğullynyň Kutatku bilik eseri yazılıp tamamlanandan soň onuň meşhurlugy, şöhraty şeýle bir artypdyr welin. Hatda çynma-çyn ülkesiniň alymlary hem şol kitaplary bilen gyzyklanyp şoňa ýokary baha beripdir. Bu hakynda şo kitabyň özüne hem ýanky girişine şeýle maglumatlar berilýär. Garahany türkmen döwletine şeýle eserleriň bir yazylmagy, onu hem hökümdarlar tarapyndan şeýle ýokary baha berilmegi türkmen halkynyň bir kitaba, ilm adamlaryna elmidama hem taryhyň islendik döwrüne ýokary baha berilenligi olaryň hormata, syýlaga münasip bolanlygyny görkezýär. Hem de türkmen hökümdarlarynyň taryhyň islendik döwrüne hem ilm adamlaryna howandarlyk edenligini dol görkezýär. Häzirki wagtda hem Hoca Yusuf Balasoğullynyň onuň döredüjiligi, ömrü bilen baglanşykly ilmi işler diňe bir türkmen alymlary ýa-da türki halklarynyň alymlary däl, eýsem beýleki Ýewropanyň alymlary, Russiýaly alymlar hem giňişleýin gyzyklanýarlar, olar bilen baglanşykly ilmi işlerini alyp barýarlar. Hem de bu babatda uly netijeler hem gazanýarlar. Muňa mysal edip, hatda Fransiýaly alymlar hem Hoca Yusuf Balasoğullynyň şu gymmatly işine ýokary baha berip, ne şonuň mazmuny bilen gyzyklanýarlar. Şundaly kitaplar aýdaly diňe Yusuf Balasagunyň däl, meselem aýdaly Ferdowsyň Şahnama kitaby, Ansaryň kitabyna, terbiýeçilik kitabyna aýdýarlar. Ýa-da aýdaly Avicennaň bilimli kitaby, siýasat nama kitaby, bolsa Nizam al-Mulkyň kitaby. Ana şeýlelikde şu kitaplarda terbiýeçilik ähmeti bar, ýöňügidişlik bar. Okanda pikir etmenin suduru var. Ol eýem açışlara iterge berýär. Gadymy döwürlerde şeýle eseriň döredilenligini, onuň ýeketäk nusgasy hökmünde beýleki alymlar, syýasatçylar onu diňe nusgasyny köpeltmek görnüşünde ýa-da ýazyp almak görnüşünde peýdalanypdyrlar. Ene bu bolsa şu Kutatku bilik eseriniň öz döwründe ähli alymlar üçin gymmatly çeşme bolup hyzmat edenini görkezýär. Häzirki döwürde hem şular ýaly eseriň gaýtadan bir öwrenilmegi, nusga edip saklanylyp galynmagynyň özü halkymyzyň taryhyny öwrenmek ýa-da çeşmeleriň üstü bilen halkymyzyň döreden gymmatlyklaryna göz ýetirmeklige mümkinçilik döredýär. Ene Kutatku bilik eseri diňe bir siýasat, syýasy häkimiýet däl, eýsem ahlak eseri bolmam hyzmat edýär. Elbetde bu ahlak eseri bolmak bilen döwletde, jemgyýetde raýatlar nähili dolandyrmaly, terbiýelemeli, ýaşlar üçin hem bir bahasyna ýetip bolmajak gymmatlyk bolup durýar. Ine hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna döwletimiziň taryhyny, şahsiýetlerini, şeýle hem taryhy ýazgylara esaslanýan eserleri öwrenmek üçin
ulu mümkinçilikler döredilýär. Mehriban arkadagymyza döredip berýän mümkinçiliklerine sag bolsun aýdýar. Ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyny kämilleşdirmekde, alyp barýan beýgi işleriniň mundan beýlekde rowaşlyklara beslenmegini, ahman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belet başynyň aman bolmagyny arzu edýäs. Şeýle ajaýyp eserleri, beý taryhda uly işler bitiren belent şahsiýetlerimizi öwrenmäge, olar bilen baglanşykly ilmi işler alyp baryp, olary wagt etmäge ähli mümkinçilikler hemde şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň şeýle taryhy şahsiýetlerimizi öwrenmeklige döredip berýän giň mümkinçiliklerine köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň il ýurt bähwitli, tutuş adamzat bähwitli, döwletli tutumlary elmudama rowaşlyklara beslensin. Hormatly prezidentimiziň jany sag, belent başy aman bolsun. Şunýaly taryhy şahsiýetleri öwrenmekde, olary ýaş nesilimize giňişliň beýan etmekde hormatly prezidentimiz uly işlerine uly sag bolsun aýdýaryn, jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaç bolsun. Berkarar döwletiň bagtyrlyk döwrüne türkmen taryhy giňden öwrilýär. Şeýle hem şol şahsiýetleriň dünýä belli eserlerini uly ünsürler, olar täzeçilikler bilen öwrenilip halk köpçüligine ýetirilýär. Hormatly prezidentimiz janynyň sag, ömrüniň uzak, il ýurt ähmet alyp barýan işleriniň rowaç almagyny arzu edýär.